Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Hormatly musulman doganlar, bu dersimiz La ilahe illallah kelimet-i tevhid baradaky 5-nji dersimiz. Bu derste tevhidin La ilahe illallah'ın şertleri barada gurruna ders. Kelimet-i tevhid yani La ilahe illallah dinin aslı ve esasıdır. Ähli peýgamberleriň insanlary ilkinji çağıran sözi La ilahe illallah'tır. Allah Teala'nın insanlara uğradan kitaplarynyň mazmuny musulman doganlar La ilahe illallah'tır. We biziň ýaşaýyşymyzyň maksady La ilahe illallah üçindir. Ýagny Allah Teala'ny yeketak hak ilah bilip ýeke özüne şärik goşman ibadet etmekdir. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme iman edip onun bize öwreden ýoly bilen, onun şeriaty bilen ýaşamakdyr. Ýagny La ilahe illallah iň beýik sözdür. Şonuň üçin La ilahe illallah'ın manysyna gowy düşünmeli, şertlerini bilip şoňa göre amel etmelidir. Käbir kişiler pikir edýär, diňe dillen La ilahe illallah diýsen bolly. Cennete girmek üçin şol yeterlik mika diýerler. Emma bu beýik sözüň şertleri bar. Şol şertlere laýyklykda amel etmeli. Eger şertlerini yerine getirmesen guru dillen aydanyň bilen aydan kişa peýdasy bolmaýar. Mysal üçin her bir ibadetin şertleri, farzlary bar. Namazyň şertlerinden biri musulman doganlar täret almakdyr. Täretsiz okulan namaz batyldyr. Seniň niýetiň näçe gowy bolsa-da, näçe köp okanam bolsaň, täretsiz namaz batyldyr. We täretsiz okulan namazdan okan kişa peýda we sowap ýokdur. La ilahe illallah tevhidem şeýle. Öz şertleri bardyr. Şol şertler yerine gelmese, şol şertlere laýyklykda dogry amal edilmese, aydan kişa peýda bermeýär ya da tevhidi kamil bolmaýar. Tabi'inden Vahib bin Munabbiha bu barada soraýarlar. Vahib bin Munabbih kim musulman doganlar sahabadan soňraky gelen nesil. Ýagny sadalaşdyryp aýtsak musulman doganlar sahabalaryň okuwçylaryndan. Qila li Vahib bin Munabbih alaysa la ilaha illallah miftahul cennah? Qala bala ولكن ليس مفتاح إلا له أسنان فإن جئت بمفتاح له أسنان فتح لك وإلا لم يفتح لك. وحب منبهة soraýarlar. La ilahe illallah cennetin açarı dälmidir diýerler. Vahib bin Munabbih rahimahullah howa diýär. Emma her bir açaryň diýişi bardyr. Eger diýişleri dogry bolan açar bilen gelsen cennetin kapylary sana açylar, bolmasa kapy açylmaz diýär. Ýani musulman doganlar Vahib bin Munabbih rahimahullah musulmanlaryň tevhida La ilahe illallah'ın şertlerine gowy düşünmekleri üçin açary we onuň diýişlerini misal berýär. Ýani musulman doganlar kelimet-i tevhidi La ilahe illallah'y guru dillen diýeniň bilen bolmaýar. Şonuň şertlerini yerine getirmeli, şoňa dogry amal etmelidir. Misal üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin wagtynda munafyklar şaýatlyk getirýärdiler. Ýagny dili bilen La ilahe illallah diýärdiler we Peygamberimize iman etdik diýärdiler. Hatta musulman doganlar munafyklar namaz okuýardylar. Emma Allah Teala olaryň dine dil bilen iman etdik diýmeklerini kabul etmedi. Munafikun surasının 1-nji ayetinde Allah Teala olar barada diýär: "İza ja'akel munafikuna qalu neşhedu inneke le rasulullah vallahu ya'lemu inneke le rasuluhu vallahu yeşhedu innel munafiqina lekazibun." Munafıklar sana gelip biz şaýatlyk edýäris, sen Allah'ın resulusun diýerler. Şüphesiz Allah senin öz resuludyňy bilýär we Allah munafıklaryň iman etdik diýip yalan sözleýänlerine şaýatlyk edýär diýär. Ýagny Allah Teala munafıklaryň gowru dillen iman etdik şaýatlyk getirýär diýmeklerini kabul etmeýär we olara yalançylar diýär. Munafıklar barada Allah Teala Nisa surasının 145-nji ayetinde diýär: "İnnel munafiqina fi'd-derkil asfali minen nar." Şüphesiz munafıklar cehennemiň iň düýbündedir diýär. Ýani musulman doganlar munafıklaryň dillen iman etdik diýmekleri, namaz okumaklary olara hiç bir peýda bermedi we olar cehennemiň düýbüne girjek kafirlerden boldular. Sebäbi olar dili bilen şaýatlyk getirse-de ýürekden iman etmeýärdiler. Diýmek şundan näme düşünmeli? La ilahe illallah'a şaýatlyk getirmek diýmek diňe dillen aýtmakdan ibaret däldir. Manysyny bilmeliler, çyn ýürekden iman etmeliler we şol söze laýyk amal etmeliler we başga da şertlerini yerine getirmeliler. La ilahe illallah'ın musulman doganlar ayet we hadislerden çıkarılan 7 şerti bardır. Birinci şerti musulman doganlar el-ilm, bilmek. Ýagny La ilahe illallah'ın manysyny dogry bilmek. Kelime-i tevhide şaýatlyk getiren kişi nämäni kabul edip nämäni inkar edýänini bilmelidir. Allah Teala Muhammed surasının 19-njy ayetinde diýär:
fa'lam ennehu la ilahe illallah. Bil Allah'dan başka ibadete haklı, hak ilah yoktur diye. Yani Allah Teala şunu bil diye, fa'lam diye. Sahih Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye men mâte ve huve ya'lemu ennehu la ilahe illallah dehalel cennet. Kim Allah'tan başka hak ilahın yokluğunu bilip ölse cennete girer diye. Yani Peygamberimiz yanından ne men getirdi? Bilmekliği, düşünmekliği getirdi. Tevhidin manisini bilmesen, näme diýäniňe düşünmeýän, näme diýäniňe düşünmesen düşünmediklädiňe musulman doganlar dogry amal edip bolmaýar. Käbir özüne musulman diýen kişiler tevhidin la ilahe illallah'ın dogry manisini bilmeýär. Sorasaň şurt kesik jogap bermeýär, pikirlenip durýar. Şu diýmekmi, bu diýmekmi diýip pikirlenip durýar, anyk jogabyny bilmeýär. Hatda käbir kişiler musulman doganlar kelimesini getirip bilmeýär, kelimesini çewirip bilmeýär. La ilahe illallah'ın tevhidin manisi Allah'dan başka ibadete hakly ilah yok diýmekdir. Tevhidin manisi barada, tevhid baradaky 2-nji, 3-nji derslerimizde musulman doganlar giňişleýin durup geçdik. Hem gysgaça manisini, hem giňişleýin manisini düşündirdik. Tevhidin manisine gowy düşünmek üçin şol dersleri dinlemegi maslahat berýän. Diýmek, birinji şerti näme boldy? Manisini dogry bilmek. Ikinji şerti musulman doganlar el-yaqin. Berdäki yaqindan maksat musulman doganlar türkmen dilindäki yaqin däl. Arapçada el-yaqin diýmek şeksiz şüphesiz inanç diýmekdir. Kelime-i tevhida umuman iman esaslaryna şeksiz şüphesiz iman bolmalydyr. İman şek şüphe kabul etmeýär. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah diýip soňam ahirede gidip gelen ýok diýsen, ýa-da ölenden soň diýreler bika diýsen, bu şaýatlyk getirmekligiň hiç bir peýdasy bolmaýar. La ilahe illallah diýsen we Peygamberimiziň peýgamberligine şaýatlyk getirsen, emma imani meselede şek şüphän bolsa, ol iman bolmaýar. Allah Teala Hucurat surasının 15-nji ayetinde diýär: "İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billahi ve rasûlihi thumma lem yertâbû." İman edenler şeýle kişilerdir. Allah we Rasuluna iman edenler we soňra ol imanlaryna şüphe düşmeýänler diýär Allah Teala. Sahih Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Eşhedü en la ilahe illallah ve enni rasulullah, la yelqallaha bihima abdun gayra şakkin fihima illa dehalel cennet." Peygamberimiz diýär: "Allah'tan başka hak ilahın yokluğuna ve menin onun Resulü doğma şaýatlyk getirýärin. Kim şu iki zada şek şüphe etmän Allah'a kowuşsa cennete girer" diýär. Yani Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şaýatlygy getiren kişiniň cennete girmekligi üçin näme şert koşdy? Şeksiz şüphesiz iman etmekligini, şeksiz şüphesiz inanmaklygyny şert koşdy. Şonda cennete girer diýär. Üçüncü şerti musulman doganlar el-kabul, kabul etmek. Yani la ilahe illallah'ın mazmuni, la ilahe illallah'a değişli meseleleri, tevhide değişli meseleleri dillen we çyn yürekden kabul etmek. Allah Teala Saffat surasının 35-nji 36-njy ayetlerini müşrikler barada diýär. İnnehum kanu iza qila lahum la ilahe illallah yestekbirun ve yekuluna a inna latariku alihatina li şairin mecnun. Haçanna olara müşriklere la ilahe illallah diýilende kabul etmän tekebbirlenýärdiler. Ve biz däli şahirin gepi diýip ilahlarymyzy taşlamalymy diýýärdiler. Yani musulman doganlar müşrikler la ilahe illallah'ı kabul etmeýärdiler we oňa razy bolmaýardylar. Emma musulmanlar tevhidi we islamyň emirlerini çyn yürekden kabul edýärler. Biri iman etdim diýse, soňra bir musulmanyň inanmaklygy farz bolan meselede kabul etmän dursa, "Ay şu taý men aklyma wara däl, men düşünjäme sığanak" diýip dursa, tevhidi, imani dürüst bolmaýar. Dördüncüsü musulman doganlar el-inqiyad, boyun eğmek. Yani tevhida, la ilahe illallah'a, tevhidin bizden talep edýän zatlaryna yürekden doli boyun eğmek. Allah Teala Luqman surasının 22-nji ayetinde diýär: "Kim muhsinlerden bolup özüni Allah'a tawşyrsa, yani Allah'a doli boyun bolsa, şol berk kopmayan gulpa yapışan kişidir, işlerin soňy Allah'a barýandyr" diýär. Tefsir Kurtubi'de, yani ayette Allah Teala doli özüni Allah'a tawşyrsa, kopmayan gulpa yapışan diýän yerindäki kopmayan gulpun İbn Abbas tevhidden la ilahe illallah tan aýdýar. Diýmek, musulman diýmek Allah'a we Allah'ın emirlerine doli boyun bolan kişi diýmekdir musulman doganlar. 5-nji şerti as-sıdyk, dogruçulluk. Yani imanymyzda dogruçul bolmaly, dürüst bolmaly, yalandan bolmaly däl. Dillaki bilen kalpdaki bir bolmalydyr. Allah Teala Bakara surasının 8-nji ayetinde diýär: "Ve minen nasi men yekulu amanna billahi ve bil yevmil ahiri ve ma hum bimu'minin." İnsanlaryň içinde
Allah'a ve ahiret gününe iman ettik diyenler bar, emma olar iman etmedik kişiler diye. Bu ayet musulmanda onlar münafıklar barada. Olar dili bilen iman ettik diyadiler, emma yalandan diyadiler. Yürekleri bilen iman etmeyadiler. Buhari Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diye: "Ma min ahadin yeşhadu en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah sıdkan min kalbihi illa harramahullahu alennar." Sıdık bilen, yani doğruçulluk bilen, çın yürekten la ilahe illallah, Allah'dan başka hak ilah yoktur ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun Resuludur diyen kişi Allah Teala cehennemi haram edenir diye. Yani ünsörün musulman doğanlar şerti näme? Sıdık bilen, çın yürekten bolmalı diye hadiste. 6. şerti musulman doğanlar el-ihlas. İhlas bolmaly. İslamdaki kitaplarymyzdaki el-ihlas, ihlas demek musulman doğanlar hemme amalyny bir Allah üçin etmek. Ähli amalın bir Allah üçin bolmalydyr. Amalla şirk bolmaly däl, riya bolmaly däl, il görsün bolmaly däl, sum'a il eşitsin bolmaly däl. Edýän amalyň yeketek Allah üçin etmeli. Amallar bir Allah üçin bolmalydyr. Ana şoňa el-ihlas diýilýär. Zümer surasının 11-nji ayetinde Allah Teala diýär: "Kul inni umirtu en a'budallaha muhlisan lahu'd-din." Peygamberimize Allah Teala diýär, aýt diýär: "Maňa dinne ihlas bilen yeketek Allah'a ibadet etmegim buyuruldy" diýär. Tefsir Bagawide şu ayetin tefsirine gelýär: "Muhlisan lahu't-tauhid, la uşriku bihi şeý'an." Tauhidde ihlasly bolup Allah'ı birläp, ona hiç bir zady şärik goşmaýaryn. Yani maňa şu buyuruldy diýär. Buhari'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "As'adun nasi bi şefaati yevmel kıyameti men qala la ilahe illallah halisan min kalbihi." Kıyamet günü menin şefaatime gowuşup iň bagtly boljak kişi yürekden ihlas bilen bir Allah üçin la ilahe illallah diýen kişidir diýär. Yani musulman doganlar ihlas bilen tawhide şaýatlyk getirmek tawhidin şartlaryndan biridir we bize Peygamberimiziň şefaatini gazandyrjakdyr. Tawhidin 7-nji şarty el-mahabba, gowwarmak. Tawhida imana değişli bolan zatlary gowwarmak, Allah Teala'ny gowwarmak, Allah'a ibadeti gowwarmak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gowwarmak, Allah'a iman eden musulmanlary gowwarmak. Buhari Müslim'de gelen hadisinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "La yu'minu ahadukum hatta akunu ahabba ileyhi min waladihi ve walidihi ve nasi ecmaîn." Men size çağaňyzdan, ene ataňyzdan we ähli insanlardan has eziz bolýançam iman etdiňiz bolmaz diýär. Buhari Müslim'de gelen hadisinde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýär: "Salasun men kunna fihi wajada halawatal iman, en yekuna Allahu ve rasuluhu ahabbu ileyhi mimma siwahuma ve en yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار." Kimde şu üç zat bolsa imanın lezzetini, imanın süýjülügini alanır diýär. Allah we Rasulüni ähli zatlardan beter gowwarmak, bir kişini diňe Allah üçin gowwarmak, imansyzlyga, küfre düşmegi, oda düşmekden gorkuşýaly gorkmak diýär. Kimde şu üç vasıf bolsa şol kişi imanın lezzetini alanır diýär Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek musulmanda onlar tawhidin manisine gowy düşünmeli we şertlerine dogry amal etmeliler. Elhamdülillahi rabbil alamin.